Nahmedu ve nusalli ala Resulil kerim. Muhterem Müslüman oğlum. İnalekim öde bir gurrun eştin. Bir Hudaýyň benneti ahuna atly. Cemaat tebliğin hakkında bundan bir dayat sorulan şekilli. Bu da öz nagys malumaty bilen jamaa düşünge beripdir. Öňçe şoň aýtýanyna gulak atyň ta inşallah taala şoň aýtýan keplerin hakkında men bir tawzihaty aýdaýyn. O kızabatda näme? Eşden adamla bilen ma zardarym, zurnadarym. Her kim bu hak diýip düşünüpdir. Öňe şonu Qur'ana we sünnete we Hanefi mezhebiň mebnasy bilen hak diýmelen we ýalňyşa da ýalňyş diýmelen. Kulak görüň ahunaga näme diýer? Yine sonra edipdirler ki cemaat tebliğ muratda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabaları tebliğ edipdir. Tebliğ etmek lazım da. Tebliğ hükmen bulmalı. Yani hiç bir sahabi öz şehrine dünya gelen şehrine vefat bulmanlar dinlenişi o şehirden o şehre gidipdirler. Şu murattan aydatamadı. Ve cemaat tebliğ murattan tebliğ heyvara qawdat ve farz olan zat farze kifaye bazılan bitirmekli bilen başka kişinin boyundan sağıt bolýar. Indi elhamdülillah din heyvara ýaýransaň, jaýwaransaň hemme ýerde mubellig ba. Onun için başka ýere gidip de tebliğ etmek lazım näl. Ol işte edip duran adamna da ba. Ýöne tebliğ etýän adam şol yetik bolmaly ve dinin ahkamlarını bilýän bolmaly, tämerdiňe ters elga etmer ýanak. Emma şu zamanada görünýär ki köp tebliğe gitýän adamlar we aqidesi zaýlanypdyr. Hemçinani ki Hazreti Ali kerramallahu wejhahu aýtýanak kelimetun urida bihal batil li aýdylýanak bir kelime ki özü bilen batil irade edildi. Yani heyvara bir hak söz emma özünin batil irade edildi ve köp ýerde şol tebliğe gitýärler Wahhabiyet özünin aqide bolansaň onun için men edilýär. Emma aqidesi salim bolan suratynda hiç bir tebliğin işgali yok, belki tebliğ qowzat. Ahunagan aýdan gurulany eşitdiňiz. Bir aýdan gurunşy tebliğ etmeklik, tebliğ kullan farz-ı kifaya. Başga adamlaryň şol tebliği bitirmeklik bilen başga adamlardan sagyt bolýar diýer. Hormatly Haja ahun. Eger sen aýtýanyň hakykat gurrun bolsa, tebliğ etmeklik farz-ı kifaya bolýan bolsa, onda qadim türkmeniň öz içinde bir şygyr dogurlapdyrlar. Seniň ustadyň da hormatly teňnahun taýir tanıda şonu öz hüzürüne kitap edip ýazyp kulli türkmençäde okulyp beren bir kitap ba Fıkhl Keydani diýip. Şo muqaddimasynda da awwal şu gurrun bady. Ey berader şergde 40 farz aýny ýat bil. Her kişi onu ýat bilse ahiryn abad bil. 7 iman, 5 islam, 12 farz namaz, 3 gusulda hem taharet hem teýemmüm 4 bil. İkidir ol emr ma'ruf nehy munkar işler diýer. Näce bolýar tebliğ farz-ı kifaya diýerdiň? Şu gurrun açyklamajak aýtýardyň. Inelekem 40 farzyň içinde 40 farz aýn, ýani hemme adamlaryň boýundan farz. Farz aýn ipto namaz farz dämi, arada farz dämi, hac baryň mota farz dämi, dehret kılmaklyk farz dämi. Eýşe suratynda tebliğ etmeklikde farz aýnyň içine sal goýupdyrlar. Temmin sadece farz-ı kifaya diýip aýtmaklygyň şi gurruny mahir muhrat alyp üstünden artlap geçmeklik şi. Bir cemaat bolmaklyk musulmandygyň gulagynda wal takum minkum ummatun ibtir Allah taala. Sizden bir cemaat bolmaly, fakat şoň işi ýagşa çağırmaklyk, ýamandan gaýtarmaklyk bolmaly. Pesanda bir cemaat bolmaklyk, fakat şoň işi boldun, bu farz-ı kifaya. Ki biziň aramyzda gynandak da, fakat biziň işimiz şu diýip duran, başga bir iş etjekkä diýip duran tapmaklyk gyn, heftede bir anawun gurrun barýarlar. Bir toyda ýasy gurrun barýarlar, fakat işimiz bir şey diýip duran akly berkwatla tükäni bilen, öz iş bilen, öz derdi bilen, burada memberi çykdy gurrun barýarlar. O beýle bir jamaat biziň aramyzda tapmaklyk, illası jamaat tebliğ. Eger öz işini dogurtursa ejam berip bese, başga bir jamaat ki, fakat şoň işi bolsun, beýle bir tapmaklyk gyn bolýar.
Bula bir gurrun. Bartan şu ahun ulamalar bir cemaat diye fakat işçi diye ayet ki biz beyle birdat gözümüz bilen göremdik. Ama o taraftan her bir Müslümanın boynuna davet ve tebliğ etmektik farz-ı ayn. Peygamberimiz deyiptir: "Men ra'a minkum munkaran", sizin haydi birden birini telekani orta, ahun orta, mualla orta, palani orta diyen adı yok. Her birini telekani orta, başartı eli bilen, bol dili bilen, bolmasa da yürekten şonu kıyın orta deyiptir. Peygamber ahun ağa tem baytiyan gurunun bunun kadim Türkmeniyet akidamız var. 40 farda geligini farda aynı gelipdir şonna tebliğ etmeklik. Ha ulamalar açıklayıptır. Hem bar Meşkatın şerhini merkatı oqi, Mollali Qayr rahmetullahi şu tadı guruni açıklap aydıptır Müslüman doğun. Pes senin bey deyip barahın bu guruni makır muhrat alıp yöne farda kefaya deyip ayıp geç gitmekdir Müslüman doğun bunun katı yanlış. Hanefi mezhebe tertip. İkinciden ne? İnni diye din nehveri yayraptır. Hem yerde mübelliğ var. Şu taydan niye beylek şeyler gidip de tebliğ etmekte gerek değil diye aytiye. Beylek şeyler davet tebliğe çıkılıyor. Ne bileyim çıkılıyor? Seni ahun, seni molla, meni ahun, meni molla. Ben bermede oturup bir kime gurrun mariyat? Bir geliyen adamı gurrun mariyat. Sen şu an ulu il Türkmen serada her ovan hem barda göde neçe derse adam mescide geliyor, neçe derse adam zımga mescide geliyor. Ve neçe derse gelmiyor. Ne de haş derse gelmiyor mescide.